Salam gadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Bugün men size birinci kitabımdan bir goşgyny okap bereýin. Ady Ahir zamana geldi. Hol günkü balaksyzlar, bugün balak geydiler. Dünkü dinsiz ýörenler, bugün Rabbim diýdiler. Dereksiz neşe keşi taşladylar öwülýä. Dilegdiläp ölülerden dogry ýola gelinýär. Diýip gaýtdylar dıňyp, öwülýä barýan ýolly. Bir aýdan soň döredi, ýene bir täze molly. Ölüleri ýuwmaga ýasdan ýasa gatnaýar, egsilmesin ölüň sany diýip muzdun ýatlaýar. Gerek bolsa çüýşeden, ýa gümürtük piçeden, asla öwürmez ýüzün, tapsamut neşeden. Ýaşarmydam jet bilen, garnyn doýur et bilen, geçip barýan zenany bakar garan et bilen. Ar namysla dur diýdik, seniň ýeriň däl diýdik. Ikepilip öňünü namyssyza ýol berdik. Çıkardık arşa göreni, haramyp ýöreni. Gözlemäň günälini özümizden göreli. El öpüp nan iýmegi, öwredipdir ýaşlara, inni bolsa ahmyrdan ak girdi gara saçlara. Mekke baryan ziyarata diýene pürýje berdik. Haýp ejiriň melligini, gözüken hajyny gördük. Hajy sadaka berer, garyp malyn getirer, jipli açgöz başlyklar sadakany bitirer. Naçar barsa sadaka, ilki baýa çekiler, doýunça aç başlyklar el urmaga çekiner. Tüwirden soň meslikden içkä işlik başlandy. Yaş çağaly enäniň gara bagry daşlandy. Halkam iýsin belany, biz bir iýip doýmaly. Diýäniň damagyny tutup awy goýmaly. Başlyk kim ýa molla kim? Nä bilsin ýaş çağasy? Aja garap iýäniň kabul bormy dogasy?